Misrdan qaytarılganlar bar, Saudiyadan qaytarılganlar bar, Türkiýeden ýokap gitip barganlar bar. Anyndan keyin Malaysiýadan 7 Uýgur qaytarılıp gitipdiken 2017-nji ýyl mezgilide. O Malaysiýadaki özüm anladym boýunça sözläýim aýadamdy. Özümniki golada hiç kandak isbat bolmagandan keyin Malaysiýadan maşynda qaytaryp ketilgen şu mekteplerge, mektepdeki okuwçy ýataklarga besip kirip tutup ketken 7 okuwçy bar ekendik. Onunki isimlerini bildiganlarnyň içinde Türkiýedeki Burhan doktorum bar eken we aýaly şundak ýakşy bilediken o 7 eýlerniki isim familiýasyny ta hazyrgaça bir haberlerge çykypdy, lekin birden adamniki izlerikini kıldygan nemişki ta hazırgaça aşkarlamady, onu okundum. O 7 balanınki sawdaşlary, dost buradarlary Türkiýege, Awstraliýaga we Ýewropa tarapdaki her gaýsy döwletlerge keşke ketgenleriniň içinde şularnyňky golada resimlerim bar diýdi. Maň kelgen uçurlarym diýip özümniki anlaşlarym bar. Şularny bakkan bolsaňlar demekçi. Ämdi men bildiganlarymny, şu anlaganlarymny andym boýunça alam dep goýsam bu ýerde. Malaysiýanyňki şu Xitay bilen bolgan munasabatim şundak goýuk bolgandan keyin Malaysiýadaki Uýgurlarmy korkunuç içinde ýaşaýdy eken. Şu mektepdeki ýataklarga kirip Uýgur okuwçylardan 7sini tutup ketgenden keyin Burhan doktor aýaly balary hemmisi Türkiýege köçüp ketgen eken. Şundan keyin mekteplerini almışyp, mekteplerden başga döwletlerge ötkelgen okuwçylar bar eken. Korkunuç sebäplikmi bilmedim, işgilip şu 7 okuwçynynki 3sininki haberini bildim, şundakdymı iş bolmaganda şularnyky bir isimliklerini bolsam tizimliklerini çykyp mawa adamlar qani diýdigan bir adam ýok hazyrgaça. Fakat çoň media haberlerde Malaysiýadan qaytarylganlar bar eken dep çykanlygyny bildim. Lekin 7 okuwçynynki ismini tehi hazyrgaça bir ýerde mada iş bolup diken topmunyň ismi palançy diýenni hazırgaça anlamadym. Oňa köňümde ýylky bir içimde kip kalgan bir içimge batmagan bir gün ahir diýipdim. İzlergin kılaylı, banınki, yoğunki, ölüpniki izlergin kılaylı, palançı birisi ölüp gitipdi degenninki izlerginin bolsun kim saklanmaydı. Twitter'ga çıksanlar bir Altruism Memorial mı isminin kimdi, bir nimiki milyoner geçküçüsü var, bir nima şu Yahudi kırgınçılıkını nim kıldıgan aşağıda her günü digidek, neçidin, aşı bir neçe, aşı nim bakenda adamlarniki aşı resimleri, elan demen goýamdy. Şu adamlarniki ölüp ketgen mesela gas chamber, gaz nimside öldürilgen, şykylyp şu ölüp ketgen adamniki resmisi bilen tugulgan ýylaý gün isim familiýasyny her günde ýollaýdy. Biz maşyndak tirikigimi, ölükigimi egi buluşumuz gerek. Nimini bilsek şunu oturga çykyrşymız gerek. Tuqqanlaryňyzdan, o sizni öňüňizden çykyryp ötken bolsa, muşniki bir närseni izlep qarap etdiň, aňa ahyrkatym gaça resimlerini almaşdyrgan eken degendek izlerkini kılayly. Men wetendeki bir bala bilen mudamly alaklaşyp ahir kanda bopdy, ölüp gitipdi bala. Özüniň haýatyny özüniň ahyrlaşdyrdy dep ölüp ketgenlik haberini aldym. Onundan tekşürüp bir neçe ýerden tekşürüp resmi confirm kılgandan keyin onu Twitter'ga çykardym, Facebook'a çykardym. Twitter'ga çykargandan keyin 600-700 kötem men bärini kötem sany. Hazırki Uýgurlarnynki mental health issues intaýyn eger. Yani köňümsiz gepler gitip kaldy hemen bu. Izlergin kılaylı demekçi şu.